Ayı sarısı onun çevresinin birinci şahsı. Görkezilmedik miras kadimi bolsa da ayı täze teknologiýalarynyň we onun täze yüzi açýar görünmeýän mirasynyň nurly taraplary görünýär. Belki taryhyň tozalary wagt geçmegi bilen ýitip geldikden bolsa da her zaman onun gymmatlaryny duýarys. Gaderly dostlar, bugün biz Gansu welaýatynyň Lanjo şäherine baryp bilelikde Sarısu çägesiniň hekaýesini dinleýäris. Salam. Eger siz Gansu welaýatynyň mirasy barada aýdýan bolsaňyz, onda Sarısu çägesiniň iň gadymy nişanlarynyň biridir. Köp ýyllaryň dowamynda men Sarı suwuň akymyny sen etdim. Sansız gülleriniň geçişine şaýat boldum we Lanjo şäheriniň öşüşini gördüm. Meniň keşbim Sarı suwuň ilk kenarynda ýerleşip bu şäheriniň taryhy we medeniýetine möhüm orny eýeleýär. Meniň guruluşym gadymy bir senetçiliklerinin ilki bilen ustalarının berk ve soğuk çıdamlı ağaçları saylap alýarlar. Sonra olary teker ýasaýarlar ve onun daş töweregi köp sally kiçi ağaç bölejiklerinden gelişýändir. Bu guruluş taşyndan seredenne firis tigirine meýzeýär. Onun wezipeleri başga. Sonra bu çägeleri Sarı suwuň kenaryna ýerleşýändir. Aşağı bölegi suwa ýerýär. Ýokarky bölegi bolsa howada galýar. Su akanda teger hereket edýär we onun üstündäki kiçi ağaç gapdal suwu ýokary çykaryp kenarlara akdyrýar. Kiçi ağaç gaplar ýokary çykanda suw uzun kenarlara akýar we meýdanlara ýetirilýär. Şol sebäpli daýhallar meni ören gowy görýärler. Sebäbi men olaryň ekillerine ýeterlik suw berýärin we hasaly gowy ösmegine kömek edýärin. Lanjo şäheriniň medeniýeti Müşani hökümünde men iň bir taryhyna şaýady bolan eýsil medeniýeti dolan ettirgisine şaýadydyrum. Häzirki wagtda köp täze maşynlar bar bolsa da men hinizem Sarı suwuň kenarynda durup bu ýerniň gözelligine we öşüşine synlanýarym. Ulu Sarı suw gadymy medeniýeti we bir ruhy bilen Lanjo halkynyň zähmetseýerli we baýhasly görkezýär.